Waleýkim essalam. Hawa, hawa, sen geldiňmi? Sen basy getirmediňmi? Basy gelýär. Gelýärmi? Bolýar, sen geç, geç. Aý, men geçireýin, geçireýin. Ha, näme ýagdaýlar? Gelýäňmi? Hawa, hawa, geç, geç, geç. Ha, gelýär, geç. Geçiber, geçiber. Ha, gowy ha, geç. Aý, wa, Ey, toýuň bagşy diýýän. Güýç alyp gelýäňmi? Hadi gel, şu getirip gel, başlama bol. Gitme oğlum, ýörüm de, kolaşdy men äplerim ya. Salam aleyküm. Dogan size hiç cevap gelýär. Size ir ilkin adamlar da bular. Körpe namen ba. Körpe ini bu toýunu. Tüweleme gelmelerine gaýrat. Sag boluň. Kutly bolsun toýlaryňyz. Aýdanyň gelsin sag boluň. Gel gelin gelin. Geçiň geçiň geçiň. Iýiň içiň oturyň, şatlanalyň, şatlyk bilen toýumyzy geçireliň. Balalam, biz bu gün Gahryman Arkadagymyzyň berkarar bagtyýar durmuşynda ýaşaýas. Ine bu günki günem bolsa Aşgabat şäherimiziň gözel ýerinde ýerleşen Keremli toý mekanynda siziň bagt toýuňyzy, durmuş toýuňyzy toýlap otyr. Şu berkarar, bagtyýar durmuşyň gadyryny bilip ýaşaň. Tüweleme, şu gün şeýle bir tolgunýan, körpe balamyň toýy. Wah, balalam, goşa gumry ýaljak bolup otyrsyňyz. Size guwanýan, size döneýin, begenýän balalam. Uzak ýaşaň. Mähriban oglum, mähriban gyzym, şu wagt tolgunyp näme diýjegimem bilemok. Siziň goşa gumry ýaljak bolup oturyşyňyzy göremde, süýji ýatlamalaň içine siňip gidenimi duýman galýan. Begenýän zadymam, şo ýatlamalaň içem edil şu günki günümiz ýaly şatlykdan, gülküden doly. Neftçi oýunçylary Azat Garajaýew. Ýene-de hasap açylýar. Aýtdym-a men saňa. Altyn asyr geçirilýär. Ýok, wagt bolubersin, berekella. Boris Iwanow bada-bat gapdaldan Alýo. girdi. Wiý. Aşgabat toparynyň Alýo. oýunçylary meýdanyň Alýo. sag gyrasynda top saklamagy dowam edýärler. Altyn asyryň Salowmaleýkim. Älik salam. Gülşat ýokmy? Ba, ba. Bärik dep-de bärik. Ýagşy. Bar ejeňi çagyr. Eje! Eje! Näçe gezek aýtmaly-ow saňa. Bar ýanyna baryp çagyr, how. Meýdanyň merkezinde ýene-de ýerli Altyn asyr toparynyň oýunçylary. Kim jaň etdi? Şonuň üçin hem Hä, bu möwsüm goňşularmy? Bolsa Türkmenistan men gidip çyk özüm gol gürleşerin. Ýok-how, öýüňizdäkiler jaň edýär. Hä, tapgyryň ejemmi? Öňde Ejem bolsa janmy? ýedinji tapgyryň duşuşyklary geçiriler. Ýedinji tapgyrdan soň birinji Alýo. aýlaw tam. Alýo. Eje jan, gowumy ýagdaýlaň? Gyýw, seň onyň şu wagtam bir zatlar symyşlap ýörmi? Men saňa näçe gezek aýtdym, telefony alanda bir agzyndakyny çeýnäp bolup, soň jogap bersin diýip. Waý, potdyş-da eje jan. Sen özüň bilýäň-ä, açlyga bolanok-a bi. Waý, üýtgeşik zadam däl-le eje jan, bir almajygy iýýän-ä bir. Dagy näme, oň eline kädi berjekmi? Waý, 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 almajygy iýenişin. Üýtgeşik zat dälmişin. Bir tegelek çörek berip, daşary oýnamaga ugradan şonyňy. Hä, näme boldy? Tüweleýdimi? Agzyna kakaý bolmasa. Damajygynda galaýdymy? Waý, ýok-la, eje jan, alada etmesene. Düwner ýaly zat ýok-la, eje jan. Gowusy bar-a, sen özüň barada gürrüň bersene. Öz ýagdaýlaň nähili? Meň aladajygym bir seň edýäniňe bilýänem welin, ýene-de jan durmazlyk edäýende. He-e, ese-boýa galýançalar hodanaklap geçýän-dä daşlarynda. Ýanyna bir gulpakly gelensoň-a seň bilen işleri ýok. Waý, goýsana eje jan. Seni hemmämizem gowy görýäs-ä. Gelneňem gowy görýä, sylaýaram. Ine, nesip bolsa, öz diýýänje gelniňi alyp bereris eje jan. Seň şonuň şapbyrlasyndan ýaňa begenişli habarymy aýtmagam. Olam ýadymdan çykypdyr. Batyr jan geldi. Waý, ejemi, şuň ýaly gowy habaram şeýdip aýtman saklap oturarlarmy gyz? Barýan eje häzir, barýan. Bolýa gyzym, geliber, geliber. Ýör gideli. Aý, men gitsem bir hili bolmazmaý? Oý nähili bir hili bolmaz. Potdyş, seni aglaram bir gowy görýä, bir gowy görýäler. Bilýäňä özüň. Aý, hawa-laý. Sen bar-a, olaň ýekeje körekeni-ä. Ine men ýeke özüm öýe barsam, Hany, Potdyş köreken gelmedimi diýip, agalam öňümden çykyp, şeý diýseler näme diýeýin men-ä? Aý, hawa-la, Gülşat. Ýogsa-da olar näme bişirdilerkä? Heý, seňem bar aladaň gara garynla. Ejem dagy müň dürli nahar bişirýär. Ýör, haýsy birini aýdaýyn? Şeýlemi, ýör onda. Iýjek nahar bolsun. Garaşdyrman, ýör. Tüweleme, Batyr jan, senem ine tüweleme gül ýaly gulluga diýlip geldiň. Indi näme bu öňküje iş aşyň bilen boluberjekmi? Hawa, şony bar-a, şundan başga oňarjak ýok. Hakyky. Dur şo taýda. Dur şol. Neme, Gülşada Batyr gullukdan geldigi, okuwa synanyşsa gowy bolar diýýä. Aý, men-ä näme, eşidenje zadymy aýdaýýan. Nemeli, sen Naharyň bilen bolsaň nätjek? Şeýtseň gowy bor, şeýdä. Aý, borm, men-ä näme, ir iýseňem ir oturaryn. Ýok, arkin, işdäň açyk bol. Ýöne dogrudanam şu okuwa girse gowy bolardy. Hawa. Näme maňa nejis seredýäňiz? Men bar-a, gowusy hiç zat gürlemäýinem-le. Siziň özüňiz bar-a, maslahat ediň, bir karara geliň. Men gowy goşulmaýyn-da şu zatlara, hä? Bolanda näme men ulusy, gowy goşulmaýyn-da, hä? Şu goşulmaýyn-da gowusy. Saňa näme gerek, sen ne erbet seredýäň-ä? Agam dogry aýdýar-da. Diňläň o özüňden ulyny. Hany agam, özüň bir zat diýsene. Näme diýsem şoň bilen boluberer agam. Beýlemi? Hawa şeýle näme ony. Uly aýt sen, hawa şoň diýeniňi. Aý neme, Batyr jan. Meň maslahatym-a saňa jigim jan bar-a. Şu okuwa synanyşsaň gowy bolarmyka diýýän. Hä? Hawa. Şu nähili bol indi? Ine muny başga gürrüň. Nirden kelläňi gelýär Sagja bol agam. Oňa çenlem öňküje işiň bilen näme işläp güýmeni berersiň-dä. Hawa. Hawa diý. Bizem şony aýtdyk dämi ýaňy? E sen nahar ýeňomy entek? Içiňde pikirlenip Başga zat aýdyp otyrdyň how sen. Aýdaýyn diýensiň-dä. Hawa, şony diýjek boldum. Şulardan bir aýtsaň eşidip dur-a. Şeýlemi? Agam çaý içdi. Çaý içelim. Agalar, maňa ejem kakam siz näme diýseňiz şo bolar. Menä oglandan bilen bir şähere aýlanyp geljek. Hä, Siz aýlan. arkaýyn oturyň, maslahat ediberiň. Arkaýyn aýlan diýdim. Arkaýyn aýlan. Hawa, aý tüweleme. Aý, zordur bu. Hawa, bu diňleýär o. Hawa. Gördüňmi? Hawa, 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 gördüm, gördüm. Gulagyny diňleýänini gördüň dämi? Ýok, ýok. Bilemmi, sen diňleýäň. Bizem seni diňleýäs. Sag boluň, sag boluň, sag boluň inlem, hawa. Dost, biraz garaş, men şu taýy girip çykaýyn. Alo. Hawa, hawa, gowumy dost, özüň ýagşymy? Aý, hawa, şu taýlara diýdi, menem anyk bilemok, birinji gezek gelip görşüm-de. Häzir bildigimi aýdaýaryn men saňa. Hawa, hawa. Bilip aýdaryn. Salam. Aýdyberiň näme hyzmat? Näme? Salam. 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 Sizem şu ýerde işleýäňizmi? Hawa. Näme, meňzämokmy? Kime? O nähili kime? Ýaňja aýtdyň-a meňzämokmy diýip. Menem kime diýip soraýan-da. Men ýöne degişip aýdaýdym. Siz bir iş bilen geldiňizmi? Aý ýok. Bagyşlaň. Men ýalňyşrak gelipdirin öýdýän. Wiý, şeýlemi? Men gidiberjek. Agaý, men-ä şundan gorkubam başladym indi. Menem şeýle pikir etýän, Sona. Ohow, näme mülleşen bolup dursuňyz? Arasynda işlänem borsuňyz-da, eliňiz degse. Başlyk, Gurban, bu siz bolmasaňyzam işgärler arkaýyn işleşip ýörendir durman. Bu öwünki aýdanyň täsir etdimi nämemi? Ähli ýükleri muň özi ýükläp goýberdi-ä bi. Düzeljekden ökdeleýän özi. Düzeljegem, ökdelejegem başlyk. Ana şu wagtyň özünde bir maşyn ýükläp ugratdy, müşderilerem hoş bolup gitdi. Hä, şeýdi inim, ökdele inim. Bir Gurban agaň aýdanlaryny diňleseň hor bolmajagyňa gözüň ýetdi gerek? Ýetdi başlyk. Şoň üçin zähmet çekmeli, işlemeli. Hawa, gaýrat et, gaýrat et. Ýör başlyk o taýdaky harytlaram göräýeli. Aý, bar bol Çepbe aga, özüňize barma. Aý, bolýar tüweleme. Aý, hany gapagy nirde bular? Gapagy. Gapak. Nirde diýýän size muň gapagy? Gapak aňyrky bölekde goýulýar Çepbe aga. Bärki bölekde gaplylyk gidýär, aňyrky bölekde-de gapagy goýulýar. Ha. Aý, o kim-aý? Täze geldimi? Täze geldi-dä Çepbe aga. Aý, bir hili zat aljak ýaly bolup dur-la. Göwnüme bolmasa şeýle ýalak-da, ýöne öwreneris Çepbe aga. Ol bärik geleni. Ýa täze geldiňmi? Hawa Çepbe aga. Adyň näme? Adym Meýlis Çepbe aga. Meýlis? Häzir saňa meýlis däl, işlemeli. Ine o taýda noý goýup dur, horaz ýaly bolup durman işlemeli. Işlemeli diýýär, işlemeli. Düşündiňmi? Düşündiň dämi? Işlejek bol. Işlejek bol, esasy bir işe höwesli bol-da. Hä, men oňaýyn, sen aýdaý. Başlaň Çepbe aga. Hany işiň bilen bol. Gaharlanmaň Çepbe aga. Hany ýöre. Eý, bir sypatyny halamadym aýaman. Menem halamadym Çepbe aga. Sen nämesini halamadyň? Aýdyň, siz halamanyňyz sebäpli menem halamadym da Çepbe aga. Wah, men halamasam senem halamaly däl-ä. Göwnüme ýaranok-da, siziň halamadyklaryňyz meňem göwnüme ýaranok Çepbe aga. Ýöne gözem düzeler, özem düzeler Çepbe aga. Düzediň, gaýrat ediň oglanlar. Işläliň. Şu aýal-gyzlarymyza bar-a bir gowy sowgatly baralyň-la. Alo. Bäşdaş dükan diňleýän. Ha, salam, salam. Haýsy goňşy? Ha. Näçesi gerek bolýar size? Ha, 8 sany. Bir belgiňizem aýdaýsaňyz. Boldy. Ýok, on, ha, ondan 4 sany alyn. Boldy, boldy. Häzir şu adrese göni baraweriň. Boldy, sag boluň. Muhammet. O dört gulaga. Näme? Bäş. Ha, bäş gulaga. Muhammet şu salga ýer uç gowşuryň. Garaşyp duran Bolýar. Kemal. Kemal şunam indi şu salga indi oka. Salga. Gowşur, hawa. Hökman garaşyp durun, gaýrat ediň. Salam aleyküm. We aleyküm salam Erkim aga. Gel bakalım. Sag boluň, gowy zatlar. Hawa. Hawa, hemme aleyküm. Siz gadymy dört pul. Ýok, ýa bäş pul. He, bäş pul. Ýa bu oglumyň gülçülik dükany bar. Aha. Gerek gerek zatlar bar, şony almaly. Hä, hemme harytlar bardyr. Boýag diýdim maňa, boýag gerekdi. Wah, boýag bar-da şu dükanda. Ähli gurluşyga gerek bolan harytlar hemmesi bardyr. Men saňa häzir boýag tapyp bereýin. Aý, Hojaşjan, tüweleme, gaty ökdedir bu. Ýok, bilýän ogul gerek bolan, saňa gerek bolan. Gel, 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 gel. Gel, gel. Siri nirde Siri? Siri Jepbaga aňyrky bölekde işläp dur Siri. Nirde? Ol aňyrky bölekde işläp dur. Ýöne ýaňam şu töwerekde gelip gördi ol aňyrda. Şony göremokda işde. Bar, bizem kän göremzok ýöne Jepbaga ýöne işleýär ol oglanam. E men hem şony göreýin-de işdesini. Şony görsene. Gel dostum, görüşdiriber, boýag almalymy? Hawa, hawa, hawa. Boýag öýüň içine gerekmi, daşyna gerekmi? Haýsy reňkdäki boýaglar gerek? Ýok. Men täzelikde gül dükan açdym. Gül dükan bolsa, gül dükanyň içine bir. Gül bilen çalymdaş gyzyl reňkleri, gyzyl boýaglary dostuma bereli. Ýok, oglanlar, bir duruň, duruň, duruň. Serediň. Men ikisindenem aljak. Men hawa, siziň diýşiňiz ýaly has açygrak, owadan bolar ýaly. Mundan-a bäş sany, mundan on sany, garylýan boýaglardan mundan bäş sany. Onda Muhammet sen dostumyň diýen zatlaryny alyşdyr. Hawa, Menem ikisindenem, başga-da ikisinden boýagy bar, gerek zatlar bar bolsa, gel dostum görkezeýin. Bolýa. Görüşdiriberiň onda siz. Şirjan! Owa. Ýatyrdyň dämi aýagyňy? Ýatamam, işläp otyryn. Şu wagt bir hili ýatan ýaly bolup göründiň-ä sen. Ýo, ýo, gözüňe görünenim, işläp otyryn. Gözüme görünen-ä bol, ýatyrdyň sen. Ýok, işläp otyryn. Işläp otyryn? Bu näme onda? Muny goýup gidipdirler häzir, aýyrmaly. Aýyrmalymy? Hawa. Aýyrmaly bolsaň şulary aýyr-da meň ýanyma bar. Kimden diýseň hemmesine gel. Men boýag diýdim-ä, boýag, boýag. Hä? Boýag gerek maňa, boýag. Wah, boýag gerekdigini menem bilýän, jan agam jan. Şu bir kelläňi boýansoň bir hezil edip şeýdip ýuwarsyň-a şuň içine tutup şeýdip. Ýok, maňa kelle boýag gerek däl, how Nurjan, how. Maňa jaý boýag gerek, jaý boýag. Hä, jaý boýag gerekmi? A maňa-da şo gerekdi. Şu jaýyňy tämizleseň, boýag çalsaň, tämizleseň. Öňkiňem aýryp muny goýsaň nähili gowy bolar. How, öňem ýaňy aýryp goýduk, how, ýaňy täzeledik. Goýaý, how, jan agam. Ýok, bu goýjak däl, how. Aýtjak däl agam, hä, sen beý. Eý, inim, senden bir zat soraýyn-da. Hä? Bu ýaňky aşakdaky ady Dörtgül dälmi? Duştak gelen bäri Bäşgül diýdiren bolýa, how, şol. Hä, şeýlemi? Hawa. Hä, şo Dörtgül gerek. Dörtgül ýöne Bäşgül diýdiren bolýa. Hä, onda tanap bir indi. Ýör indi aşakda bar, boýag diýýän. Bir sagat dynç alalyň, geliň. Gel bir gürleşip oturalyň-laý. Ha, gelýäňizmi? Çepbe aga, ýeke özüň dynç alyp ýatyrsyň agam, a? Äý, ýog-a, näme ikiýany ylgaýyn men. Ýok, ylgama agam, oňarýaň dynç alyp. Ýöne arakesmä dagyň çykan wagtyňyz oglanlara aýdaýmaly-la. Aýdaýmaly-la, Çepbe aga. Oglanlar Hä, men indi size arakesmä çykjak ýörüň diýip aýtmalymy? Oňarýaň dynç alyp. Aýdyp çykaýmaly-la ýöne Çepbe aga. Aýdyp çykaýmaly. Hä, men siziň ýolbaşçyňyz dälmi? Hawa, deňräk dynç aljak bir gümräm bir etjek. Bolýa, bolýa, deňräk dynç alar, dynç alalyň diýip aýdaryn men size. Hawa, bolýa. Aý, indi gideýin. Ýaman erbet seredýäňmi? Ýa, Çepbe aga, bolşum şeýle-le. Hä? Bolşum şeýle, seret. Beýtme jigim, gözüň hopba edilen göläň gözi ýaly seretme maňa. Bar, Çepbe aga. Gaýrat et. Şeýdip seretme. Bolmasa, ýa kärhananyň içinde-de. Gaharym geler häzir, ýatyp galaryn şu taýda. Bar, Çepbe aga, bolýar. Taýda bir ýatyp galma, how, Çepbe aga. Geçen gezegem üç bolup göterip zordan äkitdik how öýüňize. Seretme how indi senem. Gaharyny getirme how indi şo. Bolmasa ullakan gözüňe gara äýnek alynda äýnekli işle-de. Aý, seretme how saňa zat diýip. Sen nä ýatyrsyň o taýda? Işleýän-ä. Işläp otyryn, agam, işläp otyryn. Ýatan bolsam ýatdym diýjeg-ä. Kim onda o taýda ýatan kim? Işläp otyryn. Işläp otyrarmyň-aý? Gaý, gaý, maňa ýalan sözleme. Gören bolsaň ýatanyny görendir, sen ol ýatman işlemeli-dä. Eý, bar-eý, bar, iş işiňiz bilen bol, bar. Aý, dynç alaýjakdyk-da. Bar, ýeriňizde dynç alyň, bar, bar, işläň. Eý, bu hili adam bar-aý. Gel-le çek baga. Haw Muhammetjan. Şeýlemi? Bol indi. Işläp bersen arkaýyn. Ine al. Hatamyz. Şundan alaýyn. Bol. Aga bergiňizi Aha, bolar. Nesip etsin. Tüweleme, sag boluň. Sag boluň. Gelip duruň. Bolýa. Ber ogul, işler nähili? Gowy kaka, işler gül ýaly. Şeýlemi? Gaty gowy. Täçmyrat? Haw. Seň işiň nähili? Gowy, gowy. Gowy, gowy. Tüweleme. Sen nädýäň? Gowy kaka gül ýalak işlerem gidip dur. Tüweleme. Aý bolýa, berekella, işläp ýören. Ýok aga baryp gaýdýan, menem käýarym bir aýlanyp gaýdýan. Gül ýaly ýöräp dur. Aýlan oglum, aýlan. Hawa. Ýeri ogul, indiki etsem-betsemiň näme? Bu uzak bir söw-söw gygyryp görseňem-ä bolmaz. Hä? Waý kakasy, gele-gelmäne Ýaş çagaň ýakasyndan ýapyşybermek bolmaz-a. Bir bäş-üç gün bir töwerek-daşa aýlanmaly bor-a. Dogan-garyndaşlara bir salama gidip gelmek bar. Wah, herki zadyň bir tertip-düzgüni bolmalydyr-a. Ur-tut eline pil berip mellege-de saljak gyz şu çagany. Hawa saljak. Näme salman mellege? Ýene-de sen hülli-hülliňe başladyň-ow. Indi munyň uly adam çykdy. Gaty dogry aýdýaň kaka. Indi sen öňkiň ýaly läliksiräp ýörseň bolmaz-ow. Men ters aýdýandyryn-ow. Ýa indi meň körpe balamy söýgülemäge-de hakym ýokmy? Näme? Hiç zat, hä? Onda näme ýygyryp otyrsyň? Geläýdikmi, hä? Hawa. Düşekmi ýa ulagyň gapysyny özüm açyp bereýinmi? Men-ä gelenimizem bilmändirin. Işden çykarsaň maňa jaň edäýiň, özüm alyp giderin. Özüm bararyn-a gyzyň bilen. Şonsuzam işiň kän-ä seň. Işden soň ikiňizden başga wajyp işim ýok. Waý, bolýa-la, senem bir zatlar diýäýýäň. Bolýa, sag bol, kaka. Bolýa gyzym, sag bol. Aý, eje borlaý. Siziň körpäňiz bolsa, biziňem jan ýaly jigimiz şol. Şuň barmagyna diken bassa, biziňem ýüregimiz jyglaýa, eje. Men-ä toýly gürrüňe-de başlabersek gowy bor diýjek bolýan. Gelnejeler eýýäm oňa gyz baryny tapyp goýdy. Näme? Dikgi jan, oglum, Körpämiziň aladasyny edýäniň gowy zat, oňa guwanýan. Ýöne toýly gürrüňi haçan, näwagt gozgalmalydygyny, başlamalydygyny özümjik ýeri gelende aýdaryn. Biziňem Batyrjan üçin gözenip duran gyzymyz bardy-da. Ýöne ejemjanyň aýdyşy ýaly, wagty gelende onam çözübereris-dä. Bizem şeýle pikirde. Berekella. Köşejiklem, nesip bolsa siziňem kömegiňiziň gerek ýeri bolar. Näme goşant etseňiz, ana şonda ýerbe-ýer ediberersiňiz-dä. Ogullam, sag boluň balalam. Ine nä Batyr jan öýremizde siziňem näme kömek etmeli ýeriňiz geler. Nesip bolsa. Ana şonda heriňiz öz ýerjagazynda durup kömek etseňiz, ana şo bolar balalam. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Gyzlar, şu gelen müşderiler bilen mylaýym näzije gürleşmeliler. Bolýa Gözel ýenje. Waý ejemi, eje, biz mydama-da gelen müşderiler bilen mylaýym gürleşýäs-ä, şeýle dälmi janajan? Gözel ýenjem üýtgeşik zat diýenog-a Sona, bize hemişe mylaýym bolmagy öwretýä. Maňa-ha ýaraýa. Bolýa gyzlar, bolýa, ikiňizem tüweleme. Oglum, Şu zenanlar baýramçylygynda haýtdyňyz ejeňize bir täsin sowgat edip bilseňiz, şol atamdan galan gazma dutar sowgat berjekdirin. Ýöne şu eden bäsleşigimiziň netijesini entäk hiç kime aýdaýmaň. Düşündiňizmi? Hawa kaka. Düşündik kaka. Ho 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 Dikgijan. Otur Dikgijan näme hyzmat? Dikgi aga siz elmydama gygyryp ýörsüňiz dagy. Hawa. Güljan. Kamar. Gülkamar. Gülkamar. Gygyrsam men siz üçin gygyrýan. Öz aladam edip gygyramok siziň aladaňyz edip gygyrýan jan jigim. Şu çagaka-da şeýlemikä tanaýaňmy? Goý bu çagaka-da şeýledimi? Siz belet gidýän bolup, men çagakamy aldajak bolsam, töwerek-daşyma seretýän ekenim. Bäh! Onuň adamlara bagyrdy, şyrdakçyl aglaýan ekenim. Eger adamlara ýüregini çömüräýsem, olardan ötünç soraýan ekenim men. Ana şeýle çaga ekenim men, düşündiňmi? Adamkärçilikli çaga. Aý munda adamkärçilik bardyr. Bolmanmy? Nememi? Nememi? Geçen aýyň hasabatyny berdiňizmi? Eý, Dükki jan, bizä sendenem bez boldugaý diýýän-ä. O güni seni gördük, gaçyp ýören bolduga bu. Ine, aljyraýaň. Hawa. Näme-ow, jigim? Her gezek hasabat bermeli bolanyňda şeýle-laý siz. Geçen aýyň hasabatyny bermeli bolsaň, meň üçin bereňzog-ow hasabaty. Özüň üçin berýäňiz. Gene geçen aýyň hasabatyny, çykdaýjysyny, girdeýjisini hasabatyny bermeseňiz, meň elim! Meň ýakamdadyr. Düşündiňmi? Çynyň bilen aýdýaňmaý Dikgijan şu zatlary? Näme-ow jigim? Dikgi işine çynlakaý çemeleşenok diýip eşitdiňmi? Eger çynym bilen aýtýan. Meň mydama-da çynym. Men çynlakaý adamdyryn. Men çynlakaý adamdyryn. Çynlakaý adam bolsaň Dikgijan şu gezek meni çynyň bilen diňle onda. Biz hasabaty geçen hepde berdik. Howsuzlygyňam bir çen-çaky bardyr ahyryn-ow. Eýýäm-aý. Onda näme meni saklap otyrsyňyz-aý? Meňem işim derdim bar-ow. Men ýok. Sähediň ýanyna barmalydym-ow. Wiý, ýogsa-da, şu soňky çykaran önümiziň adyny näme goýupdylar? Içä. Ýa, ýaňy içdim, Hudaý, tagamy gowy eken, gowy bolupdyr. Ady näme şoň? Içäý. Aý, näme ady diýeýin-aý? Içdim diýýän-ow, şony içmän gaýdyp bolanok-aý, ýaňy içip-içip julk boldum diýýän-ow, aýdaý adyny. Haw, jan dogan, şo önümimiziň ady içäý. Içäý şoň ady. Şeýlemi ýa? Hawa. Aý, men ýaňy şanda-da bir galon ürümden dolduryp çaý diýýä-ow, şu içmeli gaýdyp içip-içip julk bolup gitdim-ow. O neräp otyrsyňyz-aý, işdäň-dä-ow. Men Sähediň ýanyna barmalym-ow. Bi. Haýran galaýmaly adam-aý. Şu naharynam telim gezek gaýtalaýyp, Aýta gelnejemiň aňkanyny aşyrýandyr bi. Aňkamy aşyramok-aý. Günüň dowamynda wagtly-wagtjygyny içirýän. Siz aňkamy aşyrýaňyzmy? Zat diýme-de, gyýbatyny etme-de, gapy diňleýär-ä ol. Gapy diňleýärmi? Hawa. Men gapy diňlämok. Gapy diňlämok. Men gürrüň etjek bolsam gapydan çykaryma bir garaşyň-da. Gapydan çykyp çykmankam gürrüň etýäňiz-aý. Eşitýär-eý gulagy jam ýaly. Eý, eşitýär-eý gulagy jam ýaly diýen kim eşitdi-leý? Salam salam geçiberiň synlaberiň. Salam. Gyzlar owadan lybaslarymyzdan görkeziň müşderilerimize. Salam. Salam. Geliň. Nähili lybaslar gerek? Size milli lybaslar gerekmi ýa döwrebap lybaslar? Şu meň ballygym. Bahym durmuşa çykmaly. Toý lybaslary gerek. Ýöne. Aý gelnejemiň owadanlygyny. Goýsana. Men-ä birhili reňkini halamadym. Gelneje, başga reňklerem bardyr, saýlaberiň. Hawa, geliň görüň. Haladyňmy? Hawa, gaty owadan eken. Owadandyr jigimjan, owadandyr. Lybaslymyzam owadan welin, ýöne siziň özüňizem owadan ekeniňiz, jigimjan. Sag bol enje. Siziň gözellik salonyňyzyň içinde meň balajygym aý ýaljak bolup durandyr. Gelneje, ýuwaş bolsana, masgara etdi. Dogry-da. Ýöne bar-a Bägüljan, başga-da owadan gözellik salonlary bar-a. Ýör şolara aýlanyp göreli. Ýöne, Kümüşaý salony, Kümüşaý salony diýip alaýdyň-da. Gelneje, joralam, Enejanam, Aýjanam, Şemşadam şu gözellik salonyndan geýindiler. Ynha, gördüňmi jorajan, biziň Aý ýaly kümüşi aý gözellik salonymyz hem biziň paýtagtymyzyň gözelligine görk goşýar. Gelneje, men-ä şuny saýlajak. Adam ömründe ýekeje gezek durmuşa çykýar. Bir owadan lybas geýsene balajygym. Gelneje, men şundan başga köýnek geýjek däl. Bolýa, bolýa, meň üçin-ä tapawudy ýok. Saňa bolsa maňa-da bolýa. Sag boluň gyzlar. Şeý diý jorajan, bagtyň bolsun gyzym. Sag bol gelneje. Onda şuny saýlaýaňyz dälmi? Hawa, maňa belläýiň şony. Bolýa. Bir, iki, üç. Haw! Barýan, barýan. Dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on. Haw! Aý, Mekanjan, ýene ýalňyşdyrdyň. Ony, bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz. Indem dokuz bar. Çykgaga! Haw! Aý. Duraý-da bir ýerde. Aý, hasaby ýalňyşdyrýaň dagy Mekanjan. Näme boldy-aý, näme boldy? Tikgi aga. Hä? Ýaňy başlygyň ýanyna bardym. Hawa. Tikgi gelsin meň ýanyma diýdi. Seni çagyrdy. Näme üçin çagyrýarkan-aý ol? Anyk meni çagyrdy. Anyk seni çagyrdy, Tikgini çagyr diýdi. Dur-a, gowja pikirlen sen, meni çagyrdym garaý. Aý, şo hasabat sorajak bolýandyr. Nätdiň-aý? Hawa. Bah, onam-a men bilemog-ow, baryny Potdyş bilýär-ä-ow. Potdyş bilýär? Hawa, men bilemog. Aý, onda men gidip Potdyş tapaýyn-da. Aý, dur-ow, Potdyş ýog-a. Nirä gitdi? O welaýata iş sapary bilen gitdi ahyr. Welaýata gitdi? Näme etsem-kamy, şuň ýalylar mydama bir. Edel aýdypdy aga. Nämä gülýäň-aý, nämä syrtarýaň? Içiň gülýä-hä? Näme, içiň gülýämi-aý? Begenäýşin-aý bok-bok edip. Başlygyň ýanyna baryňda näme, arkaýyn gürläň, siz bir tüweleme ugur tapyjy adam-a, how, Dikgi aga. Öňküňiz ýaly gürläberiň-dä. Ýa şeýdäýse bu-ka-aý. Hawa, siz ugur tapyjy adam-a kärhanada. Aý, nätdiň-aý? Hawa, tutuş kärhana gürrüňiz edýär-aý, Dikgi aga şeýle bir ugur tapyjy adam diýip. Aý, sen biljek-ow sen. Hawa, Aý, berekella sen. Sen ol ýene bir kiçiräk basyr alsaň bilýäň sen. Sen ony şol ýaly. Hawa, hawa, ýör, onda başlygyň ýanyna baraly. Waleýkim essalam. Gurgunjagym, gowumy ýagdaýlar? Gel al. Başy getirdim. Hawa, hawa. Derrew gelýär işden. O aýlap ýörmeli şäheriň içinde şu şäher görenim däl başy. Ýok, aýlanýar. Bak aýlanan hakda özüm bilýän o ulaga minenden ýatýar ho gönüm işe giribem düşýär. Sen şu Şundan başga welaýatlara gitmeli ho iş sapary bilen. Tikgi, agam, men-ä bir sürüji. Başlyk nirä diýse şo ýerik äkitýän-le. Aýlabermeli-ow, aýlap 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 ýadadyp getirýäň. Menden sorajaklar ýadyna düşmesin-le. Aý men şeýderdigem ýöne. Şeý indi biraz şeý aýlap aýlap menden sorajaklar ýadyna çyksyn-da bolýamy? Ine indi hasabat bermeliler-ow. Oho, agam, hasabat diýýäň, hiç zat ýazmansyň agşam. Jan jigim, ýazan hasabaty kim berbilenok-ow? Biz ýazman hasabat berýäs. Kellede zatlar, kellede. Salam, girip gör hany, kellede bolsa, ýazmasaň. Nirä girip gör? Başlygyň ýanyna. Başlygyň ýanyna näme üçin girip? Eý, başlygyň ýanyna barmalym-a men. Eý, senem gürrüň, gürrüňe güýmep meni egleýäň-aý. Men häli barmaly-a-how. Nähili adam-aý? Ýerinden. Hawa, hawa. Näme oýnaýaň-aý? Utýaňmy? Hawa. Ýok. Aý bir üýtgeşik zat sowgat edäýjek bolýan. Surat diýeniňem-ä biçem däl eken. Bor onda maslahatlaşybereris. Mhm. Bolýa. Suratyňy çekip, saňa sowgat berseler begenersiňmi-aý sen? Aý sag bolaý başlyk. Meni gowy görýäniň öňem bilýädim welin, ýöne surat çekdirmek gerek däl-ä. Seň suratyňy çekdirjek bolamok how. Ejemiň Zenanlar baýramyna, Bahar baýramyna suratyny çekdirip sowgat etsem begenermi diýýän. Aý oňa hemme-de begener. Hemme begenermi? Ejemiň suratyny çekdirsem. Ýok how başlyk, daýzam begener diýýän. Hemme-de begener ýöne şon ýalak sowgada. Suratyny çekip sowgat etseň. Beh. Şu Ejeňize dänim okap berseňä tüýs ýerine düşýä-dä başlyk şu. Aman, muna oňardyň-a. Gaty gowy kömek etdiň. Men göni hojaşy tapaýyn. Bolýa. Onda men gidibereýin. Sen arkaýyn gidiber, sag bol. Ulagymda bir ses bar welin, bir sagatjyk jogap beräýiň-dä. Wah, saňa bir sagat däl, bir günläp jogap berjek. Ertir işe gelseň bolýa. Bolýa. Arkaýyn, sag bol. Sen gowusy, hasabat barada gürrüň bersene. Heý, şu hasabat diýeni ýada düşdi başlyk. Diňle şuny. Şu nädip äkidip ýetişdirýärkäler diýsem bolady weli. Mundan gelip çykdy dagy. Näme boldy dos? Eý, näme bor öýdýäň? Göz öňümden gidiribilemok. Işe-de elim baranok meň. Nirä seretsem Sona, Sona, kalbymdan aýyryp bilemok. Näme edeýin? Giň bol dos, giňräk bolaýda. Gowusy men näme edeýin diýsene. Men Sonaň iş ýerine baraýyn. Sona bilen görşeýin, ýüzbe-ýüz gürleşeýin. Şondan gowusy bolmaz bize. Ýör, şeýdäýeli. Şeýdeýin men gowusy, ýüzbe-ýüz gürleşeýin. Essalawmaleýkim. Salawmaleýkim. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Ýagşy, gel. Hyzmat. Dostjan bir ulagymda bir azajyk ses bar. Aha. Meň özüm kän ulagdan başym çykmansoň düşünemok. Sizi öwdüler, şoň üçin görüp beräý ulagy. Men gyssanmaçrak bir ýere barýadym-da. Dost, gaýrat et. Şäheriň o çetinden geldim. Bir görüp beräý, kyn bolmasa. Onda Setdar, sen bu ulagy çykar. Sen dost, ulagyňy sal ýa-da açaryňy oglanlara ber. Hä, açary goýaýyn. Mhm. Haçanrak habarlaşaýyn? Sen belgiňi goýup git, biz size jaňa diýip aýdaýarys gelmeli wagtyny. Ýör. Sag bol, saňa rehmet. Sag boluň, bol. Hany sen öndürilýän önüm, bir hil barada gürrüň etsene. Ana, ana üstünden bardyň. Şeýtsene jan agam bir anyk jogap beräýdä. Hil barada aýdamda, men şunam aýdaýyn-da. Içimde saklap ýörmäýin sizi. Hany aýt onda. Baş boş durmaly belli-dä şu zatlary. Munuň çägi ýok. Ýogsa-da sen bärik hasabat bermäge geldiňmi ýa maňa sapak bermäge geldiňmi? Aý, bilýänçe zadyňy öwretseň gowy-da, ho, başlyk, öwrenseň gowy-da, bakan öwren şu zat, menä Sen öwren-öwren diýip durma-da, çagalar barada öndürýän önümlerimiz barada bir hasabat, bir doly maglumat ber-de sen, ýöne. Çagalar barada. Hä diýdiň, hawa diýdiň. Belli zat aýt-da maňa. Ana, ana, düşündim, düşündim. Eý, sen ökde, işiň ökde-de. Tutmaly ýeri bildiň-aý başlyk. Önüm diýeňde näme ýadyma düşdi diýsene. Şu suwlarymyzy öndürýän eriklerimiz bar-a. Ilki nirde ýetişdirip ulandyrýandyr öýtýän. Nirede? Özüm-ä çagakam-a obamyzdan başga ýerde bitýän däldir öýtýärdim. Telewizorda erik iýip oturany görsem, şony nädip obamyzdan alyp gitdilerkä diýip ýaman geň görýärdim. Saňa ýalan maňa çyn başlyk, telewizorda görüp haýran galdym-a başlyk. Şeý diýsene. Telewizorda erik iýip oturany görsem, be, şular biziň Eý, obamyzdan dur, dur, nädip. dur, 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 jan agam, dur. Hä? Sen gowusy bar ýeriňe gitsene. Şeýlemi? Bar, bar, hawa. Be, baş. Aý, men hasabat bermeme ýetişmedim Ýok, entek. hasabat, o potdyş iş sapardan geler-ä. Hawa. Ine iki bolup bile gelip hasabat beren hemişeki Aý, ýaly. bor baş, bor. Senden doly maglumatam alyp bolmaýar, hasabatam. Ýok, aý, tüweleme. Bar, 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 agam, indi bir bar ýeriňe. Bor, bor, özüm gowy bilýän, özüm gowy bilýän. Aý, tüweleme. Maňa sapak berýär-ä gaýtam, hasabat bermäge gelmändir bu. Bagyşlaň, şu gün ejemiň doglan güni, gül almana geldik. Dogan, men size diýýän. Aý dogan eşitýäňizmi meni? Näme, näme diýdiňiz? Şu gün ejemiň doglan güni. Gül almana geldik. Hawa. Näme gül halaýaňyz? Ejemiň ýa halaýan güli barmy özüniň? Gowy görýän halaýan güli barmy? Siz ejeňize näme gül sowgat ederdiňiz? Menmi? Hawa. Meň ejemiň halaýan güli siziň ejeňize ýararmyka bagyşlaň? Ýarar. Siz gül satýan. Şoň üçin saýlap beräýiň. Bolýa. Ýekejemi? Hä, birjemi? Ine, gyzlar. Meň özüm-ä ejemden şu gül sowgat ederdim. Haladym ine. Haladyňmy? Ýaradym. Haladyňyzmy? Hawa. Alýaňmy? Hawa, haladym. Ine, al. Sag boluň. Owadan, hä? Owadan. Ine, şundan alaýyn. Sag boluň. Bagyşla. Ýok, sag boluň. Ýok. Aldy. Sag boluň. Sag boluň. Bu-da gurt dagy. Gyýw, gitdim, bola! Goý, tüweleme, eýýäm bolaýdyňmy? Aý, boraý sen. Çalasyň bolupdyr-aý soňky döwür. Aý, men ömür çalasyna, bu saňa garaşyp ýörün, ömür. Waý, boldy, boldy, boldy. Waý, seňem maňa garaşan gelin bar eken-aý. Tüweleme, göz göze gaýda. Bu oglan men öňem çalasyn gyz han ýöne şuny açyber. Aý, tüweleme. Zorlaý, zor. Aý, gel baryp, näme çalasyn boljagyny bilemok. Bunlarymyzam ýeňlep öňden. Hany, gulagyňy açaryn, açaryn. Ulagyň eýesi sensiň-ä. Eý, şu alaýaňda bolanokmaý sen? Hal, hal, hal. Bol, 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 bol. Ana bol. Hel, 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 hel. Ulag ýör indi bir. Eý, bol däm, gadyryň ýok gerek. Gaty taýyndyr men. Bol indi, min ýöre. Boldy. Ýör. Näme boldy? Torba barmy? Häzir başga habar. Ana başlady. Bolýar. Ýok, intägem ýuwaşja ýöresene. Gowy geçse ýuwaşja ýöre. Şeýle. Hawa, hawa. Aý, şola çaltrak bolaýda, ho, gyssyl diýen ony. Giriber. Baş mümkinmi? Gel. Baş salowmaleýkim. Waleýkim, geç otur gel. Nähili onsoň Hojaş? Aý boljak. Işler gowumy? Işlerem gowy. Şu wagt gaty gyssagyl wajyp işiň bolmasa men gidibereýin başlyk ýaman işim kän meň. Maňa gezek galsa mydam gyssaglaý otur. Işler nähili? Gowumy? Aý gowy diýdim-ä. Bar aladaň şo bolsa arkaýyn bolaý. Ýagdaýlamam gowy, işlerem ýöräp dur. Indi gitsem bolýamy? Ýok, otur! Oturdym. Sen goşgy ýazýaň. Kime? Kime däl, aslynda goşgy düzýäň diýýän. Aý, ýok, kim aýtdaý? Hiç kimem aýdanok, özüm bilýän. Başlyk, biri aýtmasa beý diýmeli däl sen. Hiç kimem aýdanok, jan inim, özüm bilýän. Aýan bolýar maňa onýan zat. Nädip? Nädip bor? Gezip ýören adamyň ýöreýşini synlap, öz-özünden aýan bolýar. Şon ýaly men, siziň ýöne gözüňiz öwrenişipdir maňa. Siz kimden eşitdiňiz? Aýdyň, menem boýnuma alaýyn. Boldukmy? Bolduk, bolduk, bolduk. Boldukmy? Ana boldy indi ýöräbermeli. Indi ýöräbermeli bolduk. Arkaýynja. Wiý! Indi näme boldy? Dükany açalım. Baranda o. Ýok-laý, ugrap bolmaz-laý, bärde ugrap bolmaz-laý, diýýän-de men ugrap bolmaz. Aýan-laý, men ýüregim gyzýar-laý ony. E, boldy-laý, men ýatybermedim-laý, hä-de. Ýa, bar-la, sen-ä başyň üstüne gülýän-ä. Eý, eý, bol çaltrak-ow, bolsun-ow! Bolduňmy indi? Boldy, boldy, indi boldy. Min-ow. Şeýle-hä boldy. Ýör. Hany, ýör onda. Indi bir ýöräli. Mikrofonyň atyr-ow. Salam. Salam. Bagyşlaň siziň adyňyzam bilemok. Salam. Hä Sona mende şu töwereklerde ulag bejerýän ussahana bar diýdiler. Meňem başga töwerekde tanaýanym bolmansoň. Waý bol, şu Jelalaýda indi ýeke-täk tanaýanyň men boldummy? Ulag bejerýän ussahananam men tapmaly bolsam onda gaty kyn güne galypdyryn. Sona bagyşlaň sizden bir zat soraýynmy? Soraberiň. Şu telefon belgini berip bilmeýäňizmi? Kimiň, meňmi? Ýok, iş ýeriňiziň müşderileri jaň edýändir-ä. Hä, şeýlemi? Aý, başyňa ýetýäň-dä, aw, başyňa ýetýäň. Öýe geregem däl eken-ä şu öýde. Indi bir zat galan zat ýokdur-laý, hä? Ýok, giňläý, men gaharlanamok-laý, men gaharlanýan adam, men gaharlanýan adam däl. Şa goýun etýän wagty. Gözler gowut penjek. Ömür etmeýän zadyny etýär gyzy. Näme boldy? Işlemede men nädeýin? Işlän agaý. Aý, gapy. Aý, ýörü, ýörü, sen gowy geçýän ama. Sen ýörü. Men häzir Batyry jaň etýän, oňaryp barýan, gaýdar. Al kenu. Häzir. Aý bolmady. Ýaňky gyzdan ýeteýin men ýaňky ulag bilen derrew Batyryň ýanyna gidip geleýin. Aý garaş menem gitmeli boldum-a how garaş. Aman aýtdy. Hä. Aý goşgy bolup başlyk birki gezejik düzen boldumlaý. Olam bir ile aýdyp berer ýaly goşgy däl ol. Maňa şo-da bolýa jan inim. Mende göwün garyn ýok-laý. Size bagyşlap goşgy düzeýinmi? Wah başlyk, men bi gyz-gelinlere bagyşlap düzýän-ä goşgyny. Maňa däl-how, ejemjana düzmeli. Düzersiň. Näme düzmän? Bir zatdan başlamalydyr-a senem. Aý, Bilmedim-dä başlyk. Bilmedim diýseň, bilmänjik geçersiň. Sende şahyrçylyga bolan bir hili açylmadyk ukyp bar. Birki sagada düzersiň-ä. Başlyk, bu iki sagatda terjimehalymam ýazyp bilemak men. Onda haçan? Ertir dagy bolmagy mümkin. Bolýa. Ertir bolsa Men garaşýan. Bir gaýrat et, Hojaş, sen başararsyň. Onnoňam ikimiz, bilýäň-ä. Gaýrat et. Başlyk, siz maňa ynam bildirdiňiz. Esasy zadam ynamdyr. Ynamyňyzy ödärin. Gaýrat et. Sag boluň. Garaşýan. Ertiriň özünde düzeris. Nesip bolsa. Sag boluň. Bolýa. Sag boluň. Oho, Batyr, gitmäge edýär. Oho, agamam-a gelýär, pyýadalap durup eýgilikmikä agamyňky? Gelsin-han göreli agamy. Agam, salowmaleýkim. Waleýkimessalam. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Agam, pyýadalapsyň-a gezelençdemi? Nätdiň-aý, gezelenç diýen ýadyma düşýär-ow, jan jigim, gezelenç bolam-ow. Ulagym otlanmady, ana ýatyp. Hä, näme bolupdyr? Aý, näme boldy diýýäň-aý, näme bolanyny bilýän bolsam, men şondan şuňa pyýadalap geljek däl-ow. Aý, eliňem alawow-aý sen. Tikgi kaka, men şu ulaglar bilen başagaý bolup, telefonymyň nirdediginem bilemok. Sen o zatlary alada etme, Tikgi kaka. Iki sanyjak maşynym galdy. Sen gidip, ulagyňy getir, oňa çenli bular dynyp, seňkini bejerip berýän Tikgi kaka, arkaýyn bol. Gadam jigim, düşünmediň öýdýän. Men welosipediň döwüldi diýemok, jan jigim. Ulagym döwüldi. Men näme ony arkama alyp getireýinmi? Wiý, Tikgi aga, ýörite ulag daşaýan ulaglar bar-a. Aý, nätdiň-aý? Ýörite täze ulaglaram satylýar. Çalşaýmaly men, olam bilýän. Ýo, Setdar, men Tikgi kakaň ulagynyň nämeden döwlendigini bilýän-ä. Menem bilýän. Nemi? Tikgi aga, Hä? ulagyň nirde? Nämeden döwlenini bilýän bolsaň, nirde döwlenini bilýärsiň-ow. Bille derrew bejer ogulaw. Bor, Men agam bolup şeýdip ýörmelimi-aý? Derrew bejer, bejerjek-ä. Eý, agamyň-a göwnüne degdi öýdýän. Ulagyň nirdedigini-ä men soramadyk. Ýo, ulag öýdedir, işe gitjek bolup durka. Otlanan däldir, şoň üçinem bärik gelendir. Tikgi kaka, kömekçem gerekmi ýanyna? Hawa, meniň ussahanadaky hemme zat bar, hany gaýrat edip bolmaly, itibar gaýrat et. Ýadalyk gelin-ä-ow! Äý, düşegi zatda men atyp ýörmeli däl-ä, şoň özi atyp goýmaly-la ol. Ýadap geleniňden habary ýok däl-eý şunuň-laý. Huh. Uff, şu gün-ä gaty ýa, aý, gaty ýadally, gaty, bu gün öte gaty ýadaldy. Şoň üçin bar-a, saňa tikgi ikinji jogap bolýar. Wiý, men aňrygam gitdim-ä, how. Tak, ony sen barma. Ene, ilki aňry edara bardyk, ondanam potdişiň ýany, ondanam Kuran. Wiý, Kurangeldiň ýanyna taksada gitdim-ä, how, men o taý pyýada däl bolýar. Ana, ene, boldy. Ana. Kakasy? How! Geldiňmi? Getiriň-ow, çaý getirjek bolsaňyz-ow, indi-ow, ýadarlar şul adamlar-ow. Getirýän, getirýän. Getir-dä-ow. Aý, gaty ýadadym-aý şu gün-ä. Ýadadyňmy? Aý, pyýada gezdim-dä-how. Ilk-ä iş ýere bardym. Hä. Soň onuň aý potdüşem göräýin-le diýdim. Hä. Soňam Gurbangeljanyň işleýän ýerine baryp gaýtdym. Aý, aýlanmak aýlanandyryn-ow. Gaty ýadapsyň-a onda. Puw, aýtmagyn seret. On ýaly işlemäň gör beýdip. Içiber, men häzir nahar ugruna çykaýyn. Şu guýaýaňda bolanok. Nä eliň uruşýaň şuny guýsaň. Guýaý-da şuny. Şunam guýman gitýär-ä girip. Kimiň çagasy gygyrýar-aý Gurbangeldiň ogljyk-aý ol. Hawa, waý, Gurbangeldiň ogly. Hä, Gurbangeldi janyň oglumy? Hawa. Aý, bor-a, degme, çagadyr-la, düşünýän, aý, düşünip duranok-da o çaga, ony tikgi galyň ýa-da geldi beýlesini. Oýnadaý, gygyryp-gançyk oýnadyň-ow. Jaň edäýsemmikä? Ýa etmesemmikä? Aý, hany jaň edip bir göreýin-a. Kümüşaý gözellik merkezi. Alo, gürläň-dä. Alo. Sona özüňmi? Hawa, ýagşy senmi? Men saňa şu telefona jaň etme diýip aýtdym-a, müşderiler üçin-ä bu telefon. Men ýagşy däl. Men Batyr. Batyr? Kim Batyr? Hany dur gitmesene, meni terk etmesene dön yza, saklanaý dön yza. Gelin-aý oglum sen? Nirden geldiň-aý oglum sen? Hany seň kakaň gitdimi-aý işe? Işe gitdimi? Akylmaý seň kakaň? Aý tüwelemedir-leý seň kakaň zoragam oglum. Akyllyja daşyň ogly bar-a, akyllyja daş ýogamy? Akyllyjamy sen? Akyllyja sen ogamy? Wuh, wuh, kakasynyň şu kakasynyň burny şüýrümaý şu kakasynyň burny? Şüýrüm kakaň burny oglum. Jeppe kakaň burny uzynmy seň? Kaka şu gaty işeň ýerde kokuň şuň kärhanasyndan öýleneýin öwütçi. Heý akyl oglumdyr we seň hakyň bardyr dikki gabyň kellesinde oýnaman hakyň bardyr oglum. Bolýamy? Aý çykmara. Kakasam şuny Kakaň barmy kakaň? Diňe diňe kiçi kaka göterdim men bilýäňmi şony? Bilýäňmi? Wiý sen nirden biljek ony sen ot ýoga. Ýörejekmi? Oturyber. Gitjekmi? Oba. Sag bol-aý. Babbary. Salam Sona. Salam. Baharyň ilkinji güni bilen gutlaýan. Beýle ahwal görmedim şu çaka çen söýgülim. Beýle ahwal görmedim şu çaka çen söýgülim. Yşgyň ýüki gurbatym gör çekesen söýgülim. Yşgyň ýüki gurbatym gör çekesen söýgülim. Sadap dişleň lowurdar, demiň ýöne howur däl. Sowgat edip ömürden gül dakardym söýgülim. Nurlandyran roýuňy, ykbal beren paýymy, Tapsam diýip taýymy, men bakardym söýgülim. Tapsam diýip ýaryma, men bakardym söýgülim. Bakyşyňda jady bar, söýgiň sönmez ody bar. Ýyllarymdan bady bar, gör ýakyndyr söýgülim. Ýyllarymdan bady bar, gör ýakyndyr söýgülim. Sadap dişleň lowurdar, demiň ýöne howur däl. Sowgat edip ömürden gül dakardan söýgülim. Nurlandyran roýuňy, ykbal beren paýymy, Tapsam diýip taýymy, men bakardym söýgülim. Tapsam diýip ýarymy, men bakardym söýgülim. Sadap dişleň lowurdar, demiň ýöne howur däl. Sowgat edip ömürden gül dakardan söýgülim. Nurlandyran roýuňy, ykbal beren paýymy, Tapsam diýip taýymy, men bakardym söýgülim. Tapsam diýip ýarymy, men bakardym söýgülim. Men bakardym söýgülim, gül dakardym söýgülim. Aý garagözüm, galam gaşyň ýadydyr, ýürek bagrym ganydyr. Ýar eý senden. How bagşy! Aha, Batyr jan, tüweleme eýýäm dyndyňmy? Dyndym agam Aý, jan. berekella. Ulaga münmäkäň ýangyjynyň barlygyny ýoklugyny bileňokmy ýa? Ýanyp tutardymy? Hawa, jan agam, beýtme. Jan jan-ow, ulagaň işi derdi kän-ow, hemme zada ýetişip görüp bolanok. Onyňam dogry agam, onyňam dogry. Ulagyň bir zat diýse ylgabergin-ow sen ýöne. Hökman agam. Çaý içeli. Ýok, çaý içeli welin men boýun alan ulaglanma agam. Hä. Işe baraýyn men gowusy. Şeýdäýjemi? Şeýdeýin-de ýa. Gyýw, tikgim! How! Batyr jan! How, genje! Gele görüň, nahar bişdi, gel. Gel naharyňyzy iýiň. Nahar iýmän gitseň indi gelnejeň gaty görer. Sen nahar iýip ondan gidibersene. Şu gelnejeň gör, begenäýşini görýäňmi? Hawa. Näme begenýänini bilýäňmi sen? Hawa, näme bileňokmy? Näme begenýär? Ýuwrudyjyny berýär, şoňa begener-dä agam. Ýok inim, oňa begenenok. Şu eltilerini tozana garyp, haý, öňürti özüniň barýanyna begenýär ol. Be. Sen bar, hany, eliňi ýuwup, nahar iýjekmi ýa Nahar iýip bolup ondan ýuwaýjak. Aý agam, degişmän galjak däl eýsem. Ýör onda. Ýör, seň arkaň bilen menem ýeýin, ýogsam gelnejem biziň güler ýüzümiz Batyr jan, men-ä ejeme gülýaka sowgat berjek. Şondan gowy sowgat barmy? Dogry aýdýaň. Sen näme berjek, dogry aýdýaň diýip durmaly aýt-da. Aý agam, menem bir üýtgeşik bir zat taparyn. Ejemi begendiräýjek sowgat bolmaly-how. Ikimiziňki meňzeş bolmasyn-ow gel. Hawa, olara zat aýtma. Aýtma, senem aýtma. Ikimiziňki has üýtgeşik bolmaly. Ýuwaş oňa, eşidäýmesin. Hä, bolýa, bolýa. Ýagşy! Hawa, kaka. Bäri gel oglum. Bardym, kaka. Ýok wagtlary bir öçüreýin-de şuny. Bir dynjyny alsyn-da. Eje telefon. Wiý, hawa, oglujygym telefonyňy alypsyň-a, me. Oglum, o jagaşkaýy tanşyňmy? Aý, ýok-la, eje. Bu gyz ýöne meň iş ýerimiň gapdalyndaky gözellik salonynda işleýär. Oglujygym, telefonyňy elýänimi gaty göräýdiňmi? Ýok, eje jan. Jan ejem. Heý, sendenem bilmez zat gaty bolup bilerin. Sen meň käbäm ejem-ä. Ýene ýaz gelipdir eje Dünýäňi tutmasyn duman Saçlaň agarypdyr eje Bagyşla bar bolsa günäm Ýene ýaz gelipdir eje Dünýäňi tutmasyn duman Saçlaň agarypdyr eje Bagyşla bar bolsa günäm Günäm. Goýan bolsam seni derde, Al bar bagtym seň girme. Ömür dilegimdir herne, Göwnüňde galmasyn güman. Eje! Ejem, ejem, käbäm ejem, Başyň dik bolsun jan ejem. Ejem, ejem, käbäm ejem, Mähriban ejem. Ejem, ejem, käbäm ejem, Başyň dik bolsun jan ejem. Ejem, ejem, käbäm ejem, Mähriban ejem. Dünýä ýaz gelipdir eje, Bolsun herne başyň aman, Saçlaň agarypdyr eje, Bagyşla bar bolsa günäm. Dünýä ýaz gelipdir eje, Bolsun herne başyň aman, Saçlaň agarypdyr eje, Bagyşla bar bolsa günäm. Geldim men, düşüber aşakda. Hawa. Aha. Gel gelje. Ýörälmi gelneje? Hawa, ýöräli Batyrjan. Ýör gelje. Genje? Hawa. Ugur nirä? Gözellik salony diýsemmikäm ýa hyzmat ediş öýi diýsemmikäm? Sen näme diýseň şo bolar Genje, nirä diýseň sorar. Ine nesip bolsa toý aladalar başlar welin, kümüş aýdan çykmarsyňam. Beh, beýle näme bar-aý o toýda? Toýa gerek zatlaň hemmesem bar. Ana, geldigem öýdýän. Şu ýerdejik saklaý, Batyr jan. Häzir men derrewjik gelýän. Bar Genje. Batyr jan, jigiňe-de özüň seredersiň-dä. Bolýa, jigim jan, men gowy seret. Gel jigim. Gitdigim geldi. Meh, saňa süýjüjik bereýin-dä men saňa. Aýt. Dükan saçagyny edip gidipdir gyz. Eje, eje! Hawa gyzym. Çepe kakam genjeme göwher gaşly gül ýakalyp berýämişin. Gül ýakalyp berýämişin? Hawa. Kim diýdi gyz ony? Çepe kakam bilen Batyr kakam gürleşip otyrka eşitdim, men bärjiginde durdum. Hut şeý diýenini eşitdiňmi sen? Hawa. Ýalňyş eşiden bolaýma? Ýok, eje, men bärjiginde durdum. O nähili beýle ol? Eşitdiňmi? Hawa. Bolýa. Sen onda şu taýlary oňar gyzym. Ana, ejeňem geldi. Köp garaşdyrdymmy, geldim ana. Ýok, ýok. Gel oglum. Ýörälimi Genje? Hawa, ýöräli. Wah, halys mende kelle ýok-da. Ýaňy bile giräýmeli ekenik-laý. Näme boldy Genje? Saňa owadan bir gyz görkezjekdim. Beh, Kümüşaýda toýa degişli hemme zatlar bar diýdiň welin, gyzam barmy? Waý, agasy ýaly bolup, derrew üstüňden güljek bolup dur-da. Gelneje şu agam ikiňiziňem şu şäherde tanamaýanyňyz ýog-ow tüweleme. Işleýä o taýda ol. Kim? Waý, günde-günaşa gelip ýören ýerim-dä. Onsoňam o meň synpdaşym-a. Synpdaşym? Maňa näme synpdaşyňy alyp berjek bolýaň Genje? Waý, dik düşdüligiň galman geçjek-dä seňem. Oň seň ýaly çagalaram bar-a. Aý, näbileýin-dä gelneje, synpdaşyňy taryp edip duraňsoň. Synpdaşymyň ballyzy işleýä şo taýda. Şojagaz gyzy görseň-ä, oýun ýadyňa düşmez-le welin, yzymdan galmanjyk geçersiň, alyp ber gelneje şony diýip. Ony-a göräýmeli etdiň-aý gelneje. Wah, Sona janyň adam özünden owadan. Näme? Sona ördek bolýar dämi? Ýöreýşi zat etişem-ä, ördegiňki ýalak boljak bolsa-ha. Waý, dur, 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 geçip barýaň-a, öýüň deňine geldik-ä. Il-ä ýöne Alla näme bolaýýagy. Bizem-ä şu tak gelenimize näçe ýyl boldy welin şun ýaly boýnumyza zat dakylanyny bilemzok. Iller-ä gele-gelmäne boýnuna dakdyryp, iline ýüzüne ýüzük dakynyp, iline ýüzüne ýüzük dakynyp, Kim alýa menem alybilemok dagy sadaga görä. Eger, eger eger häzir bir zat Öňüme seredäýsene näme boldy öň seredem köňül däl-ä. Bolan zat ýok. Dünýä jan bara öz gulajygy bilen eşidipdir. Nämäni eşidipdir aý gulajygy? Ana çepbe Gülşirine gyzyl gül ýakap berýär diýýär göwher gaşly. Çepbäň on ýaly el açykdyr öýdemok men çepbäň o häsiýetini Näme bolupdyr bilemok. el açyk bolup näme Ana. bolupdyr? Hom, o nirden pul alypdyr-aý? Muny ozal menden sorap ýördi-laý ol. Gyýw, saňa şeý diýen bolýa, olar alýa gyz olar. Aý, alýan alýan, alýan eý diýip. Almasa diýmez-ä gyzym Çaga jan. gürrüňdir däli şolar ýaly zat. Çaga gürrüňem bolsa bilýä şol. Şoň ýaly zat ýok gowy ýöne çaga gürrüň. Şon ýaly zat-a bar, şon ýaly zat bar-da. Şu çep alyp berýän bolsa şoňa. Hä. Şu men bar-a şu çepbe şu geline şony alyp berýän bolsa. Şol alyp berýä. Şony şol gelin alýan bolsa. Alýa. Sen şony men alýan bolsa. Hawa hawa. Ne diýmesin barda o näme? Nähili adamay? Menem alnasym gelýä-dä, menem. Muňa alnasym gelýä diýip, seň işiň gutardyma indi? Hany, işiň bilen bolsana! Halys kelläni çişirdiň-aý! Alýan bolsa alasyň gelýär, alýan zadyň ýetýändir-laý, hany işleň bile bol! Zat diýseň bolasy ýok-la. Hüňürdemäge däl! Işiň derdiň bile bol, aram! Sögün ýür! Hüňürdemäň-de, hüňürdem, hüňür, hüňürdemäň. Tapçyndan gaharym geldi. Öňde gaharym geldi. Getirje gitdi. Hay bolaýda. Benim halallar tapaýar. Ne dogrudan alyp berjek bolaýamka. Mydama şeýdip ýörýär. Aý gowsy men. Zatlaryň anygyna şanygyna ýetmän ugruna çykaýyn. Galdyraýyň aý jüýkleri. Çaý berdim hezil etdirdiňiz. Çaýymy içdik hezil edip. Hany şuny beriň. Baryp bir göräýeli. Bolmasa bile gidäýeli. Aý, men bilemog-a gelnejemiň diýeni şomy dämidigini. Adyny aýtdy däl gelnejem? Aýtdy. Sona diýdi ady. Boldy-da. Bar gör. Şol gyz Sona bolsa bolany. Bolmasa-da, gürleşip gaýtmamyz ekeni. Heý, näbileýin-dä. Lam sen ýalňyşýaň dälmi? Ýok-how. Gelnejeň öz dili bilen aýtdy. Göwher gaşly gülýaka, gulak halka, ýüzük diýdi. Aýjemalama kümüş diýen ýaly etdi. Ýöne bilezigem bar diýdi. Ýok, bir zat edip anyklamasak-a bolanok. Muň anygyna şägine ýetmeli. Gelýär, gowukmy, barsyny. Gelýärmi? Özi gelýär ýok. Boldy. Geldi bara. Geldi meniň Içim dogdy indi şoň diýip diýip be. Wiý agam saňa. Bäh geçene-de agam geçen diýmändim-dä saňa. Aý senem aý gelip bir indi diýen bolýaň. Otur how. Günortan bolanda ýadyma düşýär. Aý indi agam sen. A, gelýärmi? Şo gelýär şomy? Hawa hawa. Gelsin gelsin. Gelýär. Gel gel. Näme bolsa salowmaleýkim diýjek bolýaň. Waleýkim essalam. Şükür diýjek bolýaň. Otur. Pul nirden aldyň o sen? Aýtda. O, o näme pul diýjek bolýaňmy? Hany, o gelniňe göwher başly gül ýaka, gulak halka, ýüzüjik sowgat etjekmişiň. Gelniňe pul nirden alýaň? Arada bizden karz pul soran bolýarsyň-aý. Näme bilezik-ow, näme göwher başly gül ýakasy, näme, näme ýüzügi, näme gürrüň edýäňiz-ow? Şolaň ýaňky gül ýaka dagyň gürrüňini edýän otur. Sen gelniňi alyp berjek diýipsiň-ä. Oho, kim aýtdy size ony? Obaň aýallary gürrüň edýär-ow, ärler bary gürrüň edýär şoň gürrüňini. Näme obaň aýallary diýýär diýip obaň aýallarynyň ýanynda oturýaňyzmy sen? Gelnejeň diýdi. Arada Sonadagyň gürrüňini edip oturanam seniň welin, sen öýdäkä gelnime diýipdir, Göw hawa, göwher gaşly gül ýaka, gulak halka, broşka alyp berjek diýipdir. Daşynam diýýän zadyny alyp berjek diýipdir. Beýtme-dä-ow! Hawa, ulyra. Onnoň sen alyp berseň biz näme işlemeli? Baryn, bula alyp beräýeris. Men nirden almaly? Kim aýdýar, kim aýdýar-ow? Ol-ha obaň aýallarynyň gyýbatydyr. Men ony ejeme alyp berjek boldum. Aý, şeýledir-laý şol. Gülşirine bar, Gülşirine. Äý, men saňa gülýaka alyp bereýin, göwher gaşly ýüzük alyp bereýin diýdim, ýok diýip otyr. Äý, siziň tapyp ýören zadyňyz näme-aý? Tapamzok-ow, gelnejeň tapýar. Tapardy näme-aý? Aý, tapawut kän-ow jigim. Äý, men-ä ýöretmen. Nirä? Öýdäkä gülýaka alyp berjek, göwher gaşly ýüzük alyp berjek. Gaharlasa-da şuň burny süýnýär, üns berdiňmi? Ýoksa jüýjerik gitdi-aý. Gaharlananam bolýar. Aý diýle bir gezek dogry çykaýdy gürrüň ony. Diýmändir aýagyna. Aý, diýdiräýsä bolsun ol. Diýenem bolmarkman-aý ol bolýar, bolýar-aý diýäýdiň-aý tägem oňa. Ýogsa bu gaharyna geldi gutarýar-ow taýynda. Elini bir alaýmaly-la. Ýene-de elini alaýmaly diýen. Men oňa söýýänimem aýdyp bilmedim. Heý, ýene-de bir gezek jaň edeýin. Belki alar. Sen bärdediňmi? Hawa. Näme işleýäň özüň? Arassa howadan dem alyp durdum. Men bolsa ol otaglardan gözläp ýördüm seni. Ha çaý getirdim. Şeýlemi? Ha çaý içelim. Azar edinmeli däl-ä ejejan. Görýäň howaň tämiz howa. Ýazyň günü-dä balam. Hawa. A seň bir hili aladaň bar balam? Ýok eje, gowy. Alada etme. Hä, gowy. Seň bir hili aladaçylygyň bar gyzym. Ýok eje, gowy alada etme. Waý howany. Ejem jan ýazan goşgy waý Aýjemala bir okap bereýin. Aýjemal! Aýjemal! Hop, Gurbanguly. Gel hany. Hop. Men bara goşgy ýazsam. Geň görmezlermi? Göwnüme bir hyrek bar-a, geň göräýjekler ýalak-da. Heý, sen ýazarsyň-da, geň görerlermi? Onda şo goşgyny saňa okap beräýin. Ony özüň düzübem ýat tutmadyňmy? Ýok, how, ony ilki bar-a. Diňleýjiler ýat tutmaly ilki ony. Seret. Bolmaýan ýerine göni aýtgynyň menden bar-a, ýüz görmeginiň, göni şu taýa bolanok diýip aýtgyn, dogam saňa okap berjek men şu goşgyny. Bolýa, diňle onda. Sallançagym üwräp saldyň ýollara, Keşbiň sekiz jennet, şöhlesi Käbäm. Ýaran etdiň meni ak ykballara, Seňki ak arzuwlaň ählisi Käbäm. Haladyňmy? Gaty gowy bolupdyr-a. Enesine düzdüňmi? Hawa. Halamadyňmy? Waý. Näme boldy aýagym? Batyr jan, eňdäki neme çöwre gitsin. Aý, nätdim? Eý, haçan görsem bir pikire çümüp ýörsüň-aý. Käwagt çykaý-ow, jan inim şo ussahanaňdan. Bew, hökman ulagyň pikirini etmelimi gyz? Kimdir birini ýatlap şeýdip ýören bolsa bilýän. Aý, näbileýin-dä. Şo kimdir biri baram bolsa men-ä saňa nebsim agyrýar-aý, jigim. Batyr jan, şeýdip gitseň il-gün saňa näme diýer? Dogry aýdýaň, geçje men-ä. Dur, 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 Batyr jan, ýene bir zat aýdaýyn. Haçanda adam çöwre geýende, hökman bu arzuw etmelimiş. Dogry Hawa, dogry aýdýaň. Aýt berekella. Ana, ana, bu nätdi? Hä. Indi boldumy gelneje? Hawa, Batyr jan, hany aýtsana, näme dileg etdiň? Aý, bolýar-aý gelneje. Men agama aýdaryn, agam soň saňa aýdaýar. Sen näme diýýäň, inim? Alýo. Aýjemal gowumy gyz? Gowumy gyz, bamyň? Aý, bar-a gyz. Aý, täzelik eşitdiňmi? Ýok, näme bolupdyr? Waý, o çepbe bar-a. Hawa. Gülşirine göwher gaşly gülýaka ýasatýamyşyn-a. Şeýdemi gyz? Waý, günüňe ýanaýyn, şo Gülşiriniň özüni gyzyla çümdüreňde üýtgejek zady barmy diýsene şoň. Käşgä bir özümiz ýaly bir dakynan zady gelşip dursa gowy-da. Näme gyý gelşerdä dakynsa. Waý gelşermikä. Hawa, agy men bara işim barda gideýin nahar bişirmelä. Waý borla gyz bir gürleşeli-de soň edäýsene işiňi gyz. Bor men nahar bişirmelä soň habarlaşaýarys-da. Bor onda özüň aýlaý gyz. Bor sag bol. Bolýa. Waý, şuňa-da bar-a gep gözle diýseň. Adamlaň bir işi-güýji bardyr öýdenok-da şu. Ynanmarsyň dost, şu günler nirelerde ýöräp, näme edip ýörenimi özümem bilemok. Oň bilen gürleşip göräýmeli ekeniň-dä. Seň ýeriňe bolsam-a men. Ýok dost, meň ýerime senem bolsaň şeýderdiň. Aý onda gürleşen bolsaň, belki. Näme belki? Näme üçin gürleşeýin? Näme barada? Ýa wadaňda durmadyň diýeýinmi? Näme men oň bilen söýgi barada gürleşip gördümmi? Ýöne alçak, akgöwünli gyz, ana şoň üçinem söýdüm. Agy Gülşirin, tüweleme, muny enaýy edäýipsiň-ä. Hawa gyz, aýalygymdan öwrendim. Şeýlemi? Biz çagalykdan bäri şuny ýaly el işleri etýäs, ejemden öwrenýädik-de. Bela ekeniňiz, men muny ýaly zat etýäniňi dagy bilemog-a. Hawa-la gyz. A gyz, bir eltiňe dagam bir birdir ýarymdyr sowgatjyk edäýerler gyz. Elti jan, nesip bolsa edip bererin, saňa etmän kime edeýin. Şeýt, şeýt. Gyýw Gülşirin, hany o çepbe-dä baram, saňa göwher gaşly gülýaka ýasatýamyşyn diýip eşitdim-le gyz. Kim aýtýa gyz ony? Aý eşitýän men. Wah, Eltijan ýok-la gyz. Hä. Ejesiniň baýramçylygyna diýip, bir güýçli zergär-ä görüp ýördi. Hä. Hawa. Saňa ýasatmandyrmy? Wah, maňa çepbän her baýramçylykda etýä. Gulak halka diýjekmi, ýüzük diýjekmi, bir goşgy diýjekmi. A gyz dakynybam ýetişemok gyz. Şeýledir, şeýledir. A gyz, Gülşirin, munyň ýaman owadanlygy, ýöne gözüm gidip dur-a muňa. Wah, Ilkijan, indiki sapar saňa aýdyp beräýerin, muny bary özüme netledim. Şeýtsene gyz, şeýtsene, menem enaýy gördüm-le gyz şuny. Wiý! Tikim işden gelendir-ä, ýöräýin gyz men. A gyz, men çaý oturtjak bolup otyrdym. Ýok, çaýam içeris soň meniň gahar geler-le gyz. Salam aýt gyz. Bolýa. Waý, bolşuny. Dursana Sona! Näme men bir zat ýalňyş diýdimmi? Men seň bolup ýörşüňe düşünemok. Nämä düşüneňok? Bar şol pikir edýän zadyň çyn bolaýanymykenle? O zatlaň saňa degişli ýeri barmy? Sona, men şo birinji gezek ýalňyşyp geldim-ä. Ana şondan bärem men seni gowy görýän. Indi bir ýalňyşmaweri. Kamatyňa bendi men, gül sonam, gyýma. gaşyň gül sonam. Şekere çiňrek gandy sen gül sonam, Nar ýaňagyň bal sonam. Şekere çiňrek gandy sen gül sonam, Nar ýaňagyň bal sonam. Maňa berseň müň sowal bil sonam, Başym ýaş diýdiň owal. Mahmal saçyň bir çuwal gül sonam, Indi bir aç dil sonam. Mahmal saçyň bir çuwal gül sonam, Indi bir aç dil sonam. Çemen bersem desse ýar gül sonam, Goşaryň dil gyssanar. Ýaş ýüregiň ýassanar gül sonam, Inçe billi bil sonam. Ýaş ýüregiň ýassanar gül sonam, Inçe billi bil sonam. Gara gözleň wadasyn Gülsonam çeksin ýürek ýadasyn. Söýgimiziň ýodasyn bil sonam, Gülden bezär ýyl sonam. Söýgimiziň ýodasyn bil sonam, Gülden bezär ýyl sonam. Bahar ýagşyndan guýup gül sonam, Gül ýüzüň ýuwsam söýüp. Aşyk aýdar sen diýip gül sonam, Ýürek bagrym kül sonam. Aşyk aýdar sen diýip gül sonam, Ýürek bagrym kül sonam. Aşyk aýdar sen diýip gül sonam, Ýürek bagrym kül sonam, gül sonam, Ýürek bagrym kül sonam, gül sonam. Ýürek bagrym kül sonam. Batyr. Ho Genje gel Genje gel. Girsem bolýamy? Gel gel Genje. Ho Genje. Wiý, bir ýerik ýola çykdyňmy? Hawa-da Genje oglanlaň ýanyna baryp gaýdaýyn diýip otyrdym. Kakam dagy bilen maslahat edipdirmi nämemi? Biz niräk barmaly diýip soraýarlar ýa-da özüniň bir halaşýany barmy diýip bir sorap göräý diýipdir. Aý Genje entek ir dälmi? Aý ýok-la, Batyr jan, tüweleme, özüň deň-duşlar öýli-işikli boldular-a, saňa-da wagt boldy-a. Onyňam dogry Genje. Bir göwün bereniň barmy ýa biz ugruna çykmalymy, şony biläý diýdiler. Aý, halaýanym ýog-a dä Genje, halaýan gyzym-a bar. Senem tanaýaň-la Genje. Kim gyz ol atly gyz? Arada ýadyňa düşýämi seni gözellik salonyna düşürdüm-ä. Hawa. Ana şoň içinde işleýär-dä, Sona ady. Wiý! Synpdaşymyň barlygy Sona janmy? Hawa. A menem saňa şony alyp bereýin diýip ýördüm-dä. Seret mende suratam bar. Gowja gerek? Aý genjim. Meň diýen Sonam-a bu-da. A onda kim? Bu gyzam ýöne şo gözellik salonda Sonaň ýanynda işleýän bolmaly. Hawa. Meň diýýän Sonam başga Sona. Şoň ýanynda işleýän. Wiý, hä, o gyzam men tanaýan. Ýöne oňam ady Sonadymy? Hawa, gelneje. Wiý, hawa, olam gowja gyz. Gowja gyz olam. Onda barmaly ýerimiz taýýar-da. Hawa. Hä, onda men daýzam daga barmaly ýerimiz taýýar diýip aýdaýyn. Hawa. Boldy, boldy, men aýdýan häzir. Ejejan, şeýdip Gidip dur işlerem gowy. Kaka eje otyrsyňyz agama. Otyrs balam. Aý tüweleme. Aý gaty gowy. Gel jigim gel. Eje. Han gelniňem bir sowgady bar. Han kabul et. Haý tüweleme tüweleme any. Agam boş geleňiz aw tüweleme. Aý biz haw gelnik-ä biziňki bilýäň-ä sen agaňy tanaýansyň. Ýörite ejem jany niýetläp bara. Ýörite tikdirtdä gelni. Aý gowy görýä aw eje gelniň seni. Aý şuny gelniň gaty gowy görýä-de. Aý diýä ejeňe de şap bolup dur aýt bolaý Aý ýörite niýetlenen-dä aw kaka. Gör baýramyň gutly bolsun ejem jan. Sag bol balam. Hawa. Sag bol gelin senem sag bol. Aý diýä saňa gelşäýt aý. Tüweleme. Aý bu tüýs ýöne gör kaka. Näl gelişdi. Kakasyna zat getirmez ýöne. Geç oglum hany. Kakamyňam ýeri aýratynrak inim beý diýmegin körpe. Eje salowmaleýkim. Älik salam balam. Ine eje, Gülsüm bilen maslahat edip güýçli zergäre gülýaka ýasatdyk. Tüweleme, tüweleme. Menem ejeme sowgat ber. Gutly bolsun baýramyň. Taňry ýalkasyn balam. Tüweleme, aý inim-ä zor-ow men. Nätdi? Zor inim zordur, eý. Balam, gelin. Bilýäň-ä meni. Aý tüweleme, tüweleme inim. Balam, Alladan gaýtdyn balam. Nesip etsin eje. Dakynda. Toýda. Körpäniň, Batyrjanyň toýunda dakynar. Nesip etsin eje, toýa dakyn eje. Şeýdi, hawa, gowudygyny görämiň. Salowmaleýkim kaka, eje jan. Aleýkim, gel oglum. Gel oglum, gel. Otur, Hudaý şükür, otur. Gel inim. Baýramyň gutly bolsun eje jan. Sag bol balam, sag bol. Aý tüweleme. Nesip etsin. Aý gaty gowy gelişdi eje. Taňry ýalkasyn balam, Taňry ýalkasyn. Eje jan, şu sowgadymam bir diňle. Diňläýin balam, diňläýin. Sallançagym üwräp saldyň ýollara, Keşbiň sekiz jennet şöhlesi käbäm. Ýaran etdiň meni ak ykballara, Seňki ak arzuwlaň ählisi käbäm. Humaý guş deý saýa salýaň öýmüze, Senli günleň her birisi toý bize, Tagzym bolsun dünýä sygan göwnüňe, Bezeýärsiň köňül şährimi käbäm. Gül ýüzüňden kalba nurlar çaýylýa, Her sözüňden şirin sazlar ýaýylýa, Ýüregiňde elwan ýazlar ýaýylýa, Bahar sende almyş mährin käbäm. Dileg eýläp dergähinde daňlaryň, Duýdurmadyň gara gyşyň aňzagyn. Uzap gitsin hernä ömür ýollaryň, Sende göwnüm karar tapmasy käbäm. Berekella inim, berekella. Ejejan baýramyň gutly bolsun. Sag bol balam. Ejejan, sowgatlarymyz ýaradymy? Ýarady balam. Diýseň gowy ýarady. Sag boluň. Balalam hemmäňize taňryýalkasyn. Sag boluň. Tüweleme ýigitler. Hawa. Bu ejeňiziň sowgadyna ýetirdiňiz welin. Hawa hawa. Hany meň bu gelnemme sowgat almansyňyz-a? Hä? Aý kaka ne. Alada etmäň oglum. Hä? Gelnemme meň özüm aldym sowgat. Aý şeý diýsene kaka. Aý. Ana gyzym. Ana nesip etsin. Toýda geý bar. Aý. Ýok menem alçak Nesip etsin. Toýda geý. Ana beýle gyzym. Gel hany. Kakam bizden öňürti bilipdir. Ana ana nesip etsin. Toýda geýiň. Balalam, hemmäňiziň baýramçylyklaryňyz gutly mübärek bolsun. Hawa, kaka. Kaka! Aý, tüweleme, ejeme-de sowgatlamyz-a ýarady. Hawa, uly gelniň sowgady hasam gowy ýarady. Hawa, gowy. Aý, düşündim oglum, düşündim. Hawa. Oglanlar, eger makul bilseňiz-ä, şol garry atamdan galan gazma gara dutary iniňiz körpe ogluma beräýsem niçik bolýar? Beh, kaka, men özümem şony diýeýin diýip otyrdym-da. Hakykat beý, kakam çyn bilýän ýaly. Sen-ä beý diýjek bolmadyň-aý. Mende galsa gowy gör diýjek bolduň. Ýok, men men kör diýjek boldum. Ýöne körpämiziňki bolsun diýdim-dä. Hawa, şeýle, men şeý diýdim. Ana. Dogry aýdýaň. Hemmämizem goldaýas kaka, dogry aýtýaň. Şeýlemi öwrendi? Dogry, agam, goldaýan seni. Dogry ana hemmämizem gollaýar kaka. Ýöne çepemem az wagtdan-a gollaýar. Sereder. Şeýlemi? Hä seredişip bolýar bu gollar. Seret. Ara. Gollaýar. Ana gollady. Barymyzam gollaýar kaka. Ýok hemmämizem makullaýas. Dogry aýtýaň kaka. Körpämiz öldürse gowy bolar. Ine, ogullam öňümizdäki dynç güni toý sähedinem belledik. Nesip bolup näme indi hemmämiz agzybirlikçe şo toýa bir sag-aman sowalyň. Nesip Bolmaýarmy? Bolar kaka bolar. Näme diýseň bolar kaka. Ana. Dik durarys arkaýyn bolaý. Näme körpe inimiziň toýunda dik durman nirde dik durarys. Berekella oglum, berekella. Gelneje. Hawa. Tüweleme. Bagtyň bolsun gyzym. Gözel gyzym. Mährem gyzym. Jan gyzym. Bolgun mydam köňüllere han gyzym. Hemmeden giç ýatyp, örseň ir bilen, Goşulyp gidersiň ulus il bilen. Gelen gelin däldir, ýeri gelindir. Ojagyňa duz emekli gelinsiň. Sen bul öýde gyzdyň, balam, onda gelinsiň. Ömrüň uzar, gitseň ýagşy ýol bilen, balam, Bagtyň bolsun, balajygym. Sag bol. Bagtly boluň balalam. Hoppa! Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Bu bagtyma sataşdy bir gara gül, Tarypyna tapylmaýar laýyk söz. Bir bakanda ýüregimde goýdy köz, Aklym alan perizadym gelsene. Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Köýnegine keşde nagyş gaýana, Söýüp seni jandan beter aýana. Sende bagt geljegini duýanok, Aklym alan perizadym. gelsene. Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Gel bu.